Bismillahi velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve alihi ve sahbihi ve men valah. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الميت ليعذب ببكاء أهله عليه Ýaňky hutbamyzyň ýene-de bir mesadyklaryň birisi hak bilen batyl diýdik. Hidaýat bilen zalalat diýdik. Bir möwredike şonda biz haky, hidaýaty Allanyň we Resulyň aýdan raýat etme zadymyz öli ölenden soňra şu öli üçin edilýän bir siri merasymlar bolýar. Şony Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz döwründe beýan edipdir. Adamlar ölermişdik jahiliýetde. Şu adam ölse yzyndan goşgy goşup, nowha okap, ýakalaryny ýyrtyp, ýüzlerini dyrmajyklap, saçlaryny syryp, zenana bolsa saçlaryny ýaýyp, Döküp saçlaryny, şöjre edermişler. Nowhe diýä, niýahe diýä. Şerigat şony gaty ýaman görüpdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadysynda aýtýar ki, Emrani min emril jahiliýeti fi ummeti iki zat bardyr, jahiliýetden galan zatdyr meniň ummatymda diýipdir. Et-ta'nu fil ansab we-niýaha. Bira nesepge ta'n etmek diýipdir. Palany nesebi aňyrsy palanydan diýip, bu adamga ta'n edip aýyp etmek, ejesi üçin, atasy üçin ýa geçenki ejdady, jeddady üçin bu jahylyýetden diýipdir. Her adamyň arzyşy, kymmaty özi bilen. Eger atasy babasy ýagşy adam bolsa, oň ýagşylygyň oňa peýdasy ýok. Eger teleke bolsa, oň telekeligi muňa zyýany ýok. Sahabalaň köpüsiniň ejesi atasy kafir bolup geçen. Hatda bir käň islam bilen garşy durup mübaraze edip, Resulullahyň aleyhine jeňde ölenler. Käsi-de Hatda Kureýşniň senaditlaryndan Ebu Jehil dagy ýaly. Ondan çykypdyr Ekrime razyýallahu anha ýanak adamlar behterin şuhada islamdan boldular. Halid ibn Walid ýanak Seýfullah atasy islama düşmanlyk edip, aleyhine Kur'anda 10 aýat nazil boldy, şoň atasynyň aleyhine. Özi-de yslamyň aleyhine jeň etdi. Uhud jeňde şek musulmanlaryň şikestleriň birisi Resulullahyň destinden serpiçi etmek, birisi-de o Halid ibn Walidniň jeňde meselen maharatly bolmak daýaw ol yslam aleyhine şeýle bir Çyndan duşmanlyk eden adam. Emma iman getirdi, musulman boldy. Islamda jahiliýetde jahiliýet üçin zähmet çekişinde näçe-ha beraber dine jihad etdi. Seýfullah Allanyň syrylan kafirin garşysynda müşrikleň aleyhine Allanyň syrylan gylyjy diýip Resulullah lakap berdi Seýfullah. Ömri ötýänçä jihad bilen gezip-de Dünýäden ötende dädesi-de Mekgäniň birinji baýy hasapda-nesepde oň öňüne geçjek ýok. Dädesi bar wagty, atasy bar wagty Mekgede birinji özi Welid ibn Mugaýra diýen adam. Emma ölende bir gylyjy bardy, bir aty bardy. Hemme zadyny Allahyň ýoluna goýuldy. Atasynyň kafir bolup geçmek, aleýhine aýat inmek zyýan bermedi. Weli meň ummatymda diýipdir, nesepge ta'an etmek galar jahylyýetdendir şu diýipdir. Bir adamyň atasyna, ejesine, babasyna, kakasyna aýyp etmek, şo sebäpli muňa gyjyt bermek jahylyýetden uly günädir. Ýene bir niýahat diýipdir. Öli ölenden soňra nowha okap, goşgy goşup, şonuň mahasyny aýdyp, ýene bir zat aýdyp, ýaka ýyrtyp, ýüzüni dyrmajyklap, saçyny ýaýmak, saçyny syrmak, bu-da jahylyýetdendir diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hatda ölige azap beriler. Ähliniň aglamaklygy bilen şoňa kabyrda diýipdir. Muttafakun aleýh. Buhary Muslim rowaýatlany. Bu hadysyň tefsirinde meselem wasiýet etse azap berler diýen gürrüňde bar. Lakin ondan da sahyrak manasy Şeyhül Islam rahimahullahyň da aýdan Mecmul Fetawada azap berler diýeniň manasy ukubat diýdigi däl. Inne sefere kit'atun minel azab yemne'u ahadakum şerabehu ve ta'amehu ve nevmeh femen kaza hacetehu felyesta'cil bir rucu. Safarga da azabyň bir kit'asydyr diýipdir, azap diýipdir. Dogry iýip bolanak, içip bolanak, ýatyp bolanak. Işiň bitse gaýtma bilen bol, mätel bolma diýipdir. Hatda haçda-da Hazreti Omar radiyallahu anh hajy biten soň adamlar bar, ugraň gidiň indi, ýurduňyzda durmaň diýermiş. Ve-de safara-da bir kyta azapdan bir kyta diýipdir. Pes azap diýen manasy ukubat, mujazat bolup hökmän saňa ot görkezmek diýdigi däl. Ýani kabyrda ýatan adama-da sen şeýlemidiň, beýlemidiň, şeý diýip saňa däm nowha kylýa, goşgy goşulýa diýip aýdylyp, şo dert çeker. Adam telke isden-de muazzap bolýar ki, bir telke gürrüň aýdanda-da saňa azaba ruhy bolýar. Telke is, telke menzere, telke hadysa, Sen şo bilen muazzap bolýaň. Kä adam diýmeýär, men muazzap bolýan şu zady görsem, eşitsem. Ýeke isle bolýar, adam muazzap bolýar isläp dursa. Şon ýalak azapdan o. Ukubat jähetli däl. Yzynäkili aglasa, ferişdeler sen şeýlemiň diýip däm tutarlar diýýär. Silkelärler diýýär. Azap berler diýdigi şeý diýdigi diýýär. Bu bir teleke zat. Öli ölenden soňra 3 gün Eger sogap diýip edilýän bolsa üç gün. Üç günden soňra ýas tutmak bolmaly däl musulman doganlar. Biz şeriata taby bolmaly. Biz zendegimiz kamyna şeriat taby bolmaly. Biziň toýumyz ýasymyz da şeriat taby bolmaly. Eger ölik peýda sogap diýseň ýok şondan açyk gürrüň. Sadaka berseň ber. Meýitge sadakadan peýda ýetermi diýipdir Resulullah sallallahu bele ýeter diýipdir. Haj etseň hajy bolarmy? Hajda sogaby barar diýipdir. Wakf etseň o da bolar. Sorapdyrlar. Hop munda sadaka sogaby bar, lakin sadakany meşru şekilde bermeli. Sadaka ady üstünde, sadakany muhtaja bermeli, hora bermeli, ýetime bermeli, sagyra bermeli, dul hatyna bermeli, talybyl ylma bermeli, okap dur, Allanyň kelamyny okap dur. Garyp-gasar, goňşyň, doganyň. Hop sen adam üýşürýäň, onda üýşen adamlaryň köpüsi dok ki sadaka düşmeýän ki sadaka da, o ýa zyýafat, o ýa sur. Şaýat içinde birde, ikide, üçde-de iýen bolsaň. Bu gowy şekillisi däl. Onam gün bellemek, aý bellemek, ýyl bellemek, aýda görme bu-da ýok kitapda. Üç gün pakat. Üç günden sadaka ber. Öliň alyna-da barar inşallah, sogap-da bolar. Hasanatyna-da artar, läkin şerigatyň aýdyşy ýaly etmeli. Adam üýşürip-de, dogan-garyndaşy üýşürip, o gowy ki muhabbet etgin, ony ýana-da üýşür. Emma ölik sadaka diýip üýşürme. Aý dogan-garyndaşdan bir käňi towjih etjek bolýar diý, aý şeýdip üýşürmeseň sylaý-rahym kesilip barýar. Sylaý-rahymy şeýdip ýygnamaly sen. Bid'at iş edip däl sylaý-rahym etmelimi? Günä gazanyp sylaý-rahym etmelimi? Ýok. Hop dogan-garyndaş üýşürjekdirin däl, garyp bolsun, baý bolsun dogan-garyndaş, dost, ýar. E bir gün pylany gel. Näme aý? Ýöne bir oturyň sur, zyýafat. Oň-da sogaby bar. Muhabbet artdyrýar, syly-rahym ijat edýär. Rabytany gawy et, oň-da sogaby bar. Läkin sadaka däl, oňa zyýafat diýýär, oňa sur diýýär. O sahabalardan hem şöje keýfine Resulullany sahabalary çagyrarmyş biri 5 nefer, biri 10 nefer, biri 20 nefer, biri 50 nefer, 100 nefer alyp gidermişdik. Sur diýe, suruň da sogaby bar. Zyýafatyň da sogaby bar, niýetiňe bagly. Aý üýşeýli, dogan-garyndaş sylaý-rahym bolar, muhabbet artar, onda sogaby bar. Läkin meýitge berjek bolsaň ýoly o däl. Meýitgiň yzyndan gara geýmek, gara ýabşyrmak, ýyly tutmak her kim bolsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemki de dogry däl. Sahabalara tutmak da dogry däl. Resulullah'ın ähli beýtine tutmak da dogry däl. Ähli sünneti we cemaat ýany ýokdur. Üç günden sonra ýok. Resulullah'ın Jafar diýip birden agasynyň ogly sallallahu aleyhi ve sellem Jafara taýýar diýýär. Resulullah'ın dem agasynyň ogly gaty gowy görýäni iki eli dem jihatda iki elinem üzüpdi kafirler. Şeýdip şehit bolupdyr jeňde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fermanda edip goýberipdir. Naýbe fermanda edip fermanda ölen soň Zeyd bu fermanda bolupdyr. Resulullah sallallahu minberiň üstünde durup, şo wagt ölen wagtlary habaryny berip, raýatyny göterdi. Zeyd fe usibe şehit boldy. Onsoň Jafar göterdi, o da şehit boldy. Abdullah ibn Rabah boldy, o da şehit boldy diýip Resulullahyň gözünden ýaş dökülip gürrüň berip durupdyr, habar beripdir minberiň üstünde. Şo ýas tutdylar diýe zenalary, çagalary, zatlary. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem üçünji gün bardy. O oglanjyklaryny getirdi, saçlaryny syrdy diýe. Gal adamlar hem zenalaryň baryň dargan pytraň diýdi. Üç günden soňra ýok. Mätem diýeni, mätem diýe araplar. Azadary diýilýär, mätem diýilýär, ýas diýe türkmen. Üç günden soň Ýokdur. Ýöne dogan-garyndaş ýakyn dogany, goňşusy. O oturyp ýanyna gelip arma Allahu at diýip ertirde agşam habar almak, gije gelip biraz oturyşmak o gowy zat. Turup-da yzyň gözlemeli diýdigimiz däl. Ýas tutmaly. Aýat alýak diýmeli, üç günde tamam etmeli. Görmedik adam, eşitmedik adam musabyratda bolsa her haçan gelip aýat beribermeli sünnet o. Oňa-da musulman doganlarymyz gitdigiçe käýerde beterleýär. Ýa döwerekden başga mezheplerde dämi tutulyp güýjülik edip barýarlar. O bize repti ýok. Sen ähli sünnet wel jemaat. Sen öz imanyň, akydaň, öz fykhyň bar, öz äýmeleriň bar. Biziňki-de ýok, dogry däldir o. Şoňa harç berme dogry däl, gara geýme dogry däl. Şo güni palanynyň meselen bolan ýok. Aşura Tasuada ara tutmaklyk sogap diýilýär. Huseýn radiyallahu anhu repti ýok. Resulullah sallallahu Huseýn dogup döremäkä sünnet edipdir. Araza gelensoň-da, indi tutasyňyza tutuň, açasyňyza açyňyz diýipdir. Indi araza parz bolmaka, Huseýn radiyallahu anhu ol dogup döremän wagty. Medinä deslap gelen ýyly. Hasan radiyallahu anhu ikilenji ýyl bolýar, Huseýn üçülenji ýyla dogup döremäkä bolan iş, oňa repti-de ýok. Biz ähli sünnet we jemaatyň ýanynda o zatlar ýokdur. Şerg diýeni şu Allanyň Resulynyň aýdany bolmaly. Biziň ýasymyzam, toýumyzam, zendegimizem kitabyň aýdyşyna mutabyk bolmaly. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد وارض اللهم عن ساداتنا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة وعنا معهم بفضلك وكرمك يا رب العالمين اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك وحكم كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم وحلل حلالك وحرم حرامك ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ولإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.